Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüniň kuwatly önümçilik karhanlarynyň biri bolan Levant Sement zawodyny üstünlikli ýola goýulan sazlaşykly işleriň netijesinde ýokary zähmet görkezler gazanylýar. Geçen Pehim Paykas ummany Magtumul Pragy ýylyny arkadagly gahrman ferdarymyň ak patasy bilen Levant Sement zawodynyň ýyllyk kuwaty 1 million tonna deň bolan ikinji tapgyryň ulanmagy berilmegi bilen karhananyň önümçilik mümkinçilikleri 2 hisse artdyryldy. Ýylda 2 million tonna önüm öndürmäge mümkinçilik bolan döwrewap karhanada sementin dürli görnüşleri önerilýär. Önümçilik üçin zerur bolan çyýmalyň agla böleginiň öz ýurdumyzda bolmagy karhananyň işiniň hasam ilerlemegine oňyň täsirini ýetirýär. Sement önümçiligi çyýmal owradyjy, çyýmal uwejy, sement uwejy we ýükleji önümhanalaryň bitigi işine daýanýar. Önümçilikde çyýmal hökümine demir magdany, yerli çyýmallardan hek daşy, toyun, kwarts şägesi, gips daşy ulanýar. Esasy çyýmal bolan magdan neldaş önümleri karhananyň golaýyndaky daşken hojulygyndan gadyryp alınýar. Önümçilik kompýuterler arkaly merkeze dolanýyş edarasyna degişli hünärmenler tarapyndan berk gödөгçülükde taklanýar. Önümleriň hil barlygy ýokary derejedäki barlykhany şertlerini geçirilip, alynan sementin hil derejesine aýratyn ähmiýet berilýär. Ýyl saň ýokary istege ýa sement önüm bolsa awtomobil hemde demir ýol ulaglarynyň üstü bilen sarpejlere ýurdumyň şahar ýanyna guruluşy alınıp barlayan döwrewap binalaryň guruluşyny bökdönçsiz badawat uğradylýar. Önümçilik bölümleri ýüri tesiz güçler bilen üpçün edilip, häzirki zaman karhanasyny daşda görüň araslygy, ekologik howpsuzlygy dolu gözüňde tutulandyr. Sement önümçiligine çykýan tozanlar ziýansızlandyrmak we arasylmak üçin iki görnüşli süzgüçler ulanýar. Munyň özi ekologik taýdan howpsuz önümçiligiň üpçün edilendigini aňladýar. Karhananyň işçi hünärmenleri hemişelik beýtaraplygymyň 30 ýyllygynyň uludan toýlanjy halkara parahatçylyk onuşmak geliniň her bir zähmet günni zähmet üstünlikleri beslemegi öz öňlerini baş maksat edip goýdular. Olar şeýle kuwatly önümçilik ýola goýmagy giň mümkinçilikler döredän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda we arkadagly Gahrman Ferdarmyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.